18-nji ýylda peýje takdirlik bilen hormatly akantamyzyň sebäbiýetinden bu jelede de mowdumyz hormatly Abdulsadyk Ahun Keşmeriň mulagatyna bararlygymy hakynda. Elhamdülillahi rabbil alamin we salatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiya wal mursalin we ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslüman oğlum, şayet geň alanlarsaňyz ki ne formaly bir peýje takdirlik bilen hormatly akantamyzyň sebäbiýetinden birden gurrun Abdulsadyk Ahun Keşmeriň mulagatyna dolandy. Elletişi Müslüman oğlum ki hormatly Abdulsadyk Ahun Keşmeri'de ol bir adamlaryň jumlatyndan ki şi fezai mecazi we haqiqata Türkmen sahrada umumy suratynda daň atary aslen dogry edip bilen adamlaryň biri. Bu haqiqatında da yazıp beren adamlaryň birisi. Hormatly akantamyz ki esse de şon copy paste edip de barahym öz kanalyna goýýar Müslüman dogan. Olam şon şu taýdan ki şibenne de şolaň biri meňa ejade berildi. Hormatly ustadlaryň tarapyndan, Beluçistanyň ustadlaryň tarapyndan we Horasanyň ustadlaryň tarapyndan we hormatly Erjebahun Hanefi takdiriniň tarapyndan şu iddia edip duran adam da näme munazara çağırylsyn, aýtýan kefini sabit etmekligi hakynda. Ama näme sebäp boldy men bir mulagatymy ki şu Hudaý bilen etdim şonu aratylaýyn ha. Müslüman dogullum bir näçe ýyl boldy aýtjak bolýan gurrumy bir mesele açykjak bolýan. Şu Hudaý bilen hemçinani ki şu owgaty namazyň hakynda Menteği Türkmen sarada bir geň almaly iddia edip gelip başdaki bir siri mesailin hakynda da taammeýetiň hakynda ruhy urkediye gelmeýäniň hakynda nägadar mesailin hakynda tebessülün hakynda ýok tatlar aýdyp jami ähli sünneti şu Hudaý bilen bir siri galat fikirleri oklagy. Oşo taýda men gerekli boldy ki şun hakynda men özümde bir defaýa berin. Defaýa näme üçin gerek boldy? Bir näçe ýyl men awal şu Hudaý bilen men tataşmana bardym. Näçe nefer bolup o şu tataşmana baramızda şu taýda biz bilen gurrun etdik. Tagriban çizler hududy gaýgysyz bir sagat belki bir sagat 15 dagada bolan. Mesela son tagat tutmadyk o taýda näme kadar oturamyzda. Bu Hudaý bilen gelip şol biziň oturuşamyzdan bir kullen 47 daýyga medeniyetini gatybory edip serfen şunu öz nefine barahym peýdalantda näçe ýyl bäl fezai mecazi desin paş edip gelip. O men inne gitip hop aýdar goýar haýty bir aydan adama barahym bir zat diýjek köp men de orta başa gelip baramak. Ama wagty ki öçtürýärler, sünkü etirýärler, men mejbur bolup barahym özümden defa etme bolýar. Men de orta şuna menes gurunlary baryp da oturup da açyşajak bolýan doguşlaň özü bilen. Ama gynan takda bola şu suratynda baranda, oturuşmana baranda, bahsi ilmiye baranda şoň ýerinde barahym ýerinde bir jenjal turdy Allah. Öňkisi bir gurunlaryň içinde ýa-ki hormatly Abdurrahman Ahun Tegnahun takdir tananda hakynda men aýdandyr. Ola da şeýitdi men baryp oturuşup eline meheletjek boldum şu gurduňy. Baranda jogap berip bilen akly ama ýerinden gol turdy Allah. Abdulsadyk Ahun Keşmeri Müslüman dogumda şoň jümletinden boldy. Men şol oturuşup da gaýdymdan sonra şonuň gatybory edip meni fezai mecazi paş etmeýän durdular. Bu häzir üçin paş edip ýerler. Dünün gündeşinde otagylan bir ýene getirip berdim bana Hafiz Tanakly şöyle diýen golýa. Men hem dedim habar açıklamasy men aýdyp bereýin dedim lagal düşünjek adamlar düşünür ýalar. Bir tagriban baýtjak bolýan gurrumy bir näçe ýyl boldy bi. Şaýat 6-7 ýyl bolan boldy dogry daýyk bilemek. Otam şonda biz näçe nefer bolup bardyk. El jümle Hafiz Nurul Haq oglum bady ýanymda. Molla Umid Salak diye Osman Abaddan şowat Erzebahun Hanefi takdiriniň şagirdi. O soram o bir yerde Molla Abdullah kör ki zamanlarında Ahun Molla Erzebahun takdiriniň özü jönünden o şu suratynda o da Osman Abadçy biz 4 bolup şeýlek bardyk. O şu taýda dostana biz bir bahsi ilmi etmeden için bardyk. Onuň şu taýda dogry men kepejek bolýan goýanak, kepejek bolýan goýanak görhem ýok, sen keplemände kan haky ýok. Odam men dogry faqat oturup kulak astym şu taýda bir 40 daýygada. Men oğlum aýtdy diýdi men şonuň wagt aldım diýdi. Şol başlandan ta tökötýänçe maňa bir ejade berdi keplemeklige, şonu 40 daýyga keplep durdy diýe. O soramda biz bahsetjek bolýar, bolanak kepejek bolýar üstüne ýok ýerler. Odam ahyrda men şu taýda bir agyl Jynap Abdulsadyk Ahun Keşmeri diýdim. Sen bule çyňa bolmaýar diýdim. Sen keplediň ejade men kepläýin da. Ýa şoň wa ejade berenak. O men diýdim, bizle wagt diýdim, munazara etme bolýar diýdim. Şey diýende bir agyl bir doňup durdy otam. Sen dedim senden başka çare yok dedim. Bir dedim daha bir vakt belli dedim. Belli bir vakt belli dedim. Mevzunu belli dedim. Oturup münazara dedim. Sen aýtýan kemiň dogry wagt dedim. İlla düşünür dedim. Men sen aýtýan düşünme hem de.
Şonluk bilen bolya, şondan sonra bir turup qaytdyk. Qiyinantakda şu jerehdäki bolan gurrun ödi, yani barakim takriben adazıgy bir saat durup, bir saat 10 daqiqa, o kemezkem bir saat bolan gurrun şondan gelip öd nefine 47 daqiqa medenlärni ketip de fezai mecazide şu Hudaý minneti paş edip ketip. Otam şol gaýdamyzdan soňra Yankuwede Molla Umid Salak diýdim. Abdullah Hun kör, şiň şymary telefonu men berme bolsa bereýin. Her kime gerek bolsa, şolara deň urdan men aýtýan kepim çynmyýa yalanlagyny şoň ödünden soraň ýani. Şon men aýtýan wada Abdulsidik Ahun Keşmeli şu jeredäki bolan bahsi gatty bori dedip fezai mecazide paýlap ketip. Men şunu aýtýan. O mekden şahidimma, siz şoňa deň urdan şu dada ne kadar gurrun boldy, ne ýaparym boldy. Ajib bir gurrun wada men şu tak bar gurrun edip ahyrda munazara çağıran men şu munazara çağırdım. Betme otandym bizde olacak ota oňuşup bolmaýa. Diýädetde tüýje kaptalna ahun adam, ahun Keşmeli diýe oňa da. Men dedim, onu diýädetde şonu aýtdy. Siz diýip bizde oňuşmaýan dedim. Men dedim oturşaýla dedim. Munazara bar çağıran men ödüm. Sonra mun fezai mezadide ama Allah'ın munazara geldi. Otturdu diýip gitmekden ödü bagan mara bir yalan eken muňa ýaba taganak diýip Hudaý taqqan. Ondan şondan torjak konuşurdan soraň. Budan şondan gaýtdyk otam. Sonra biz de her nehvi talaş ettik. Şu Hudaý minnetine oturşak bolup. Otam muhtelif bahanalar getirdi. Men dedim bäl kümmetler mekani aram bir otagy aram derjeli da durbin baýyk dabara wagt en awwal kybulýan munazara ýalak oturşup da şugurlar hele daýlar bil. Emma şoňa teýýar bolanak. Her nämetdik. O mahir öýüme gel baba, öýüňe gelmegde öýüňe bada barjak. Muňa de soram kabul etmedi. Hüjräňe barmady hüjrä de barjak. Ahir çären tögedip näme onna diýdi bir musallaý gombetde men dedi. Size munazara etjek. Yani ýaltagyda arpa çörek bahana diýerlerşi. Babajan, sen oturşak bolsaň musallaý gombetde sen oturşak bolsaň bu näme bolýar diýdim. Oňa 5 sene bant gerek bolýar. Sen mehfeza mezadiýe urjak bolsaň. Otam manahym uly il eşdip şu tak barsa bilýän bir wol boljak ki döwletiň öde evvelki merhele ihtişaş diýip manahym bir kullen manahym başga ýerge talypdy manahym hemejen elýän bala gojakdan meselen hakynda. Men dedim senge bozark alamada nezadan ulukan daşalmaklyk hurmatlylyň alamaty diye seni oturşak bolan şu bir meseleye gömmetde oturşmakdyr. Näme manat bar? Hulata şu duratynda her nehvi bila munazara gelmekden gaçdylar. Sonra da kendin tarafından taqaza boldy. Ay erzişi ýok, gaçyp gitdi, awul oturdy, ýene bir daýatdy. Şoňa meňdeş gurrunlary aýdyp da bila munazara etmekden marahym çekilýärler. Indi kemde hormatly Abdulsidik Ahun Keşmeliň yadan kitabı. Hafız sahip şu kitabı koyun. Şu kitap bir gen kitabı ki şu Müslüman doğumunu yadıptır. O gen almadı hatta adı Arabi içindeki mektepleri yani Farsi suretinde var. Ahin tefhim ediliptir. O teneki kitap yediyartın kitabın adı Arabi olup da içindeki mektepleri Fars zamanında bulmaktan öyle bir cahaya engoş Müslüman doğum. Şu Müslüman doğum Abdulsidik Ahun Keşmeli şu kitabında bir gen meseleleri ortaya aklattı. Men açıkaydım o da şu kitabında 125 kitaplarına delil getiripdir şey. Ama hiç bir gayti Hanefi mezhebin akideti kitabı değil. Hiç bir gayti Hanefi mezhebin ameli kitabı değil. Yani çok koyalım şu kitapları ki tutuptur. Şu Hanefi mezhebin şunun yalan metlebi akideti mesele çıkaranlar yok. Ya hadis çıkarttır ya şuna mesele çıkarttır. Ve hiçbir gayti Hanefi mezhebin muteber fıkhından delil tutup da şunun hiçbir sabit edenler yok. O zaman acayip bir de o da daşında da yazıp koyupturlar. Karşınası erşede tefsir deyip. Hormat Abdulsidik Ahun Keşmeli Müslüman doğunum. Ben mecbur olayan hakkında etmekte. O da orta mesela hoşuma etmetanak. Sen tümkü yeter yerden ben de etme olayan da orta. Ne çeyli versini yani soğuti madem katı böyle deyip mantıqda paylaşık etmeyerler. Ama Allah'ın böyle oldu şeyde oldu deyip. Böyle de defaat öyle çevremi çok ödüm. Teni köşede karşına erşede tefsir yaptırsan öyle hakkında ten şu karşınası erşede tefsirin ten nereden Allah'ın? Hayti ehl-i sünnet ve cemaatin medresesinde sana karşınası erşede tefsir verdiler. Ben xahiş ettiğin geldi sen şuna sabit et dedi. Sen bakın şu karşınasını kim sana verdi? Sana doktor deyip hitap et yerle doktorayım ulumu dinin hakkında şüpherim bir sen derece yeten adam olsan sen şu makamın derecen Müslüman doğun. Ehl-i sünnet ve cemaatin haytır medresesinden aldın. Ondan sonra da bir gen almadatlı başı aradı o da şu kitabı ki şu Hudaý minneti yaptır akide ehl-i sünnet deyip yaptır şunu. Tevessülün hakkını yaptır. Tevessül hiç kim munkar diyor ki maşallah öllüğün çağırmaklığa tevessülleyip şunu gelip Türkmen Sehran iline bir vecihi şer'i verecek koyarlar. Halin kişi doğru diye Müslüman doğun.
O şoňa men näde metalipler soň sende hormatly abdyslyga keşmini musulman doganım. Awwalla men hem munazara çağırdım. Şu kitabyň hakynda, şuň içindäki ýerler hakynda mowzusyny belli diýdi, taryhyn belli diýdi, mekan belli diýdi. Men şahsan tem bilen derjede durbin baýyk dabar wagt oturşmany men teýýar. Hem seneki awwalla men teýýar gördüm. We her bir musulman doganmy ki, şu musulman doganmady. Ya her bir molla ya ahuni ki bir täiz şöde hücreň tarapyndan getiripdi munazara oturşdurjak bolsa, biz musulman dogan teýýar dogurdy. Men putada baňamdan pul çykanak maňa. Men munyň atmagan men sebeginde de men Hudaý diýip okuyandaryň mebnatyna göre haqqany diýip, haqiqat diýip orta geligini aýtýan kepmini idi men dur musulman dogan. Emma ol bir adam, ol bir şahsiýet, ol bir makamly insan iki adamlyň arasynda bir ide, bir oy, bir düşün, bir fehm bilen gelip o dogry bu dogry diýip gelipdi. O şoň hakynda oturşmaklyga aýtýan kepmini hakynda teýýar de, ödünden difa etmeklige teýýar da, öd iden sabit etmeklige teýýar da, musulman dogan şol adamlaryň aýtýan kepminiň ýarmy däresi ýok. Şu taýdan men tarafdan doğurty, siz hemme men tarafından wakil ulubitin Türk meselen adamlary. Bir de doğru Hanefi mezheplik gelipýär. Mezhebiň üstünde biz bat zanyl berigli. Mezhep näme diýip şoňa duran, ýalňyşmy ýa-ni ýok. Bizim de ýalňyşmy ýok diýär musulman dogan. Biz başardyk şol mezhebe we amale çokul ketýär. Haýdy bir meseleyi ki Türkmen sahrada, şu biziň öýde aramyzda şol ihtilaf şuly Qawta başda aýtdym, ama tüýjekme hel etmedik. Muny etmeýärler, başartmaýarlar, gelmeýärler. Näme gelmeýärler? Şonki bilýärler aýtýan kimin dogry därini. Şu adeşelim 3 nefer munazara geldi bilýän. Şular düşünüşmeýän geldi musulman dogan. Biri Putada Ahmad Ahun Tana, Seyfi musulman doganlymydan. O tarapdan Muhammed Can Ahun Beherke, Kummetdäki şu Hudaýdan gaýny çağırmalyp bereniň biri. O tarapdan da Hadir Ahun Nowruzi. Bu da nawuz billah kullan kıyamatdan peýgamberin şefaati ýok diýip ortaga geldi. Şulan üçüsü de düşünüşmeýän munazara geldiler. Ne yaparım? Ezbes aýdypdyr, öýde aýtýany dogrymy qadip gelile. Ortaga gelene belli boldy, we bijir demişdik. Şoň gonu şeýle. Şulam ki Abdyslyga hon keşme kitap ýazypdyr. Şoň içindäki ýalan aqida mesailler, şoň hiç bir gaýda Hanefi mezhebe beredi. Hatda şu Mawludi keşişini reddedipdir, şoň Hanefi mezhepden reddedilen ýok. Şunu yani öyle acayip bir da tenegar mezhepdeki adamlardan delil getirmeyen özünden düzmeyen olsa onu ileriki gayrakçı yok mu? Her kim özünden Kur'an hadisin delil var. Şu tayda musulman da oldum. Gerekli bilim şu gurrun malakimini açıklap vermeli oldum. Şu tayda musulman da oldum. Gerekli bilim şu gurrunu Abdyslyga hon keşmeýiň şol paýlap beren sowtyti nämeşin haýygaty? Haýygatçy musulman da oldum. Oturşmada baranmyz? O ýangaty boýdy de öz nefine barak sowda paýlapdyr. O şoň konuda şu musulman dogamyzy men ýangaýçy melak munazara elmik çagyrýan, teňir aýtýan ki hak boda gel musulman dogam oturupdy barakym, şu gurunlar her diýdi. Hakykaten musulman dogam men bu zatdan hoşum gelenak, men gykçy edip mantagda bir teşwiş edip bu da edetim gelenak. Mesela hususy suratynda barda hel edetim gelýär. Emma gynansak da bala şu zatlara mutasifana radide. Näme radide ýangaýdan gurulmy derekdi. Çünki bilýärler aýtýan kefi ýadandan Hanefi mezhebi öyle diýenini, oşa taýdan gelde tutuljagyny bilýär. Şonuň üçin şu musulman doganlarla oturşmakda gelýärler. Allah temizden tawfik bersin. Türkmen sahada bir men aqidamda getber adam, köp adam var, köp ulama var musulman dogan. Biziň aqidamda getber adamlar. İnşallah indiki jeletede de şey hormatly Abdyslyga hon keşmeýiň şu ogatyň hakynda ýadandady ba. Şoň hakynda inşallah men gurrun bilen oşu musulman dogamda tagazamy etjek. Gelin oturşmaklyga aýdymlar gurrun bilen arda aýdaýyn. Qazabatly musulman dogan söz bilen. Allah temizden tawfik bersin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.